Aşgabat Daşoğuz avtomobil ýolunyň ugrunda 30-njy ýanwarda öýlän bolan ýol ulag hadisasynda 5 adam helak boldy. Akbuda etrafyndaky derweze sebiti bilen Yerwent owasynyň aralygynda bolan paçygaly ýol hadisasy barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 3 fevralda sebitden maglumat berdi. 2005-nji ýylda öndürilen Toyota Camry gysymly ýeňil ulag ýokary tizlik bilen ýük ulagyň asagyna girdi we ondaky 5 ýolagçy sol tanda sürüji wakanyň bolan ýerinde wepat boldy. Dip ýagdaýlardan habarly polisiýadaky çeşmämiz gürrüň berdi. Ol helakçylyga uçuran ýeňil ulagyň hususy taksidigini aýdyp, wakanyň bolan wagty onda sürüjiden başga 4 ýolagçynyň paýtagtdan Daşowza barýandygyny belledi. Ýol helakçyligi derňelýär, ýöne oňa ýokary tizlik bilen bir hatarda ýoluň aşa yaramaz bolmagynyň, onuň köp böleginiň hatardan çykmagynyň hem sebäp bolandygy aýdylýar diýip çeşmämiz aýtdy. Habarçymyz 31-nji ýanwarda yerli häkimetleriň ulag helakçylygynyň bolan aralygyndaky ýoly ýapyp, onda ulag gatnawyny wagtlaýyn çäklendirendigini aýtdy. Çäklendirme zerarly gara ýol arkaly Daşowza aşmaga synanşýan müňlerçe ýolagçynyň öňü baglandy. Ýoluň bu aralygy gaýtadan açylandan soň bu ýerde haýsydyr bir awatlamak işleriniň geçirilendigi göze ilmeýär diýip ýagdaýlardan habarly ulag sürüjüsi anonimlik şertinde aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi sebitdäki çukonokly ýollaryň adam ýetkilerine getirýän ýol ulag hadisalaryna ýy-ýydan sebäp bolýandygyny aýdýar. Bu gara ýolda ulag helakçylykları her hepde bolýar. Bularyň ählisi helakçylykly tamamlanmasa da adam pidasyna getiren ýol hadisasy suýulyň dowamında indi ikinji gezek boldy. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada değişli yerli häkimetlerden şolsanda polisiýa müdürlüginden resmi tesvir alyp bilmedi. Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi ýol ulag hadisalary boýunça statistikalary çap etmeýär. Döwlet media serişdeleri ýurtda bolup geçen ulag helakçylyklar barada habar bermeýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary we garaşsyz neşirler ýurduň dürli sebitlerinde bolup geçen ýol ulag hadisalary barada ýylyň dowamında ençeme gezek maglumat berýärler. Şu ýylyň 2-nji ýanwarynda maşgala bolup dynjalmak üçin bir çağaly är aýal şahsy ulag bilen Aşgabat awada milli dynjalşy dolagyna barýan mahaly Balkan welaýatynyň Gumdag etrafyndaky gara ýolda ulag hadisasyna uçurap, şol ýerde helak boldy diýip Azatlygyň habarçysy geçen aý maglumat berdi.